Gipriyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Türkmenistan ýene-de topuň öz şäginden geçýän böleginiň soňlanyp barýanlygyny aýdýar. 11-nji aprelde Trend habar gurulugy Türkmen hökümetine salgylanyp Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisiniň 214 kilometrlik Türkmen böleginiň gurulşynyň soňlanyp barýanlygyny habar berdi. Mundan ozal Türkmen Döwlet habar gurulugy 2 aprelde taslamanyň Türkmen böleginiň gurulşynyň häzirki wagtda tamamlanýanlygyny, onuň Awganistandan we Pakistandan geçýän bölekleriniň çägine degişli işleriň alınıp barýanlygyny habar berdi. Ýöne munyň bilen Türkmen tarapy taslamanyň öz çäginden geçýän böleginiň gurulşynyň tamamlanýanlygyny aýdyp ilkinji gedek çykyş etmeýär. Eýsem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisiniň Türkmen böleginiň gurulşy tamamlandymy? Tamamlanýarmy ýa-da inni tamamlanmalymy? Türkmenistanyň energiýa puwdugyny ýygyrlaýan halkara synçylar top taslamasynyň gurulşynyň barşy bilen bagly maglumatlar boýunça gümürtükligiň dowam edýändigini aýdýarlar. Öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlaryň energiýa puwdugyny bolup geçýän wakalary öwrenýän Postsowet giňişliginiň Newtgaz monitory adly elektron jurnalynyň soňky sanyna top garjyşyklygy adly tesbirleme çap boldy. Makalanyň çap edilmegi Türkmenistanyň Çelyabinskiň Truboprokat zawody Rus kompaniýasyndan bahasy $209 milyon gowrak 214 kilometrlik turbo satyn almak boýunça ulalaşmagynyň ýa-da gabat geldi. Top garjyşyklygy ady bilen çap bolan tesbirlemede şeýle diýilýär. Türkmen häkimetleri taslamanyň Türkmenistanyň çäginden geçen 214 kilometrlik böleginiň gurulşyna 2015-nji ýylyň dekabrynda badalga berdi. Geçen ýylyň fevral aýynda taslamany ýerine ýetirýän kompaniýanyň ýolbaşçysy onuň Türkmen böleginiň gurulşynyň tamamlanandygyny habar berdi. Diýip Postsowet giňişliginiň Newtgaz monitory adly elektron jurnalyna çap bolan makalada aýdylýar. Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow taslamanyň Owgan böleginiň gurulşyna girişlerini, ýagny 2018-nji ýylyň fevralyna Euronews kanalyna beren interwýusynda taslamanyň Türkmen böleginiň gurulşynyň tamamlanyny aýtdy. From 2015, we have done a lot of work in order to reach the current phase of the project. We've concluded our work in Turkmenistan and we now move to Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2010-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistany öz işimiz jemledik. Indi biz Awganistana tüýşýäris. Diýip Amanow aýtdy. Türkmenistanyň Nevti we Gazy elektron gazetiniň 8 aprelde ýazmagyna görä top taslamasynyň liniýa bölegini gurmak üçin Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserni Çelyabinskiň turbo zawodundan 150 000 tonnadan gowrak turbo satyn alýar. Türkmen medeniýetiniň ýürüýte bellemegine görä satyn alýan 200 kilometrden gowrak turbolar taslamanyň Türkmenistanyň çäginden geçýän bölegini niýetlenýär. Türkmenistanyň topuň gurulşyna başlamak beýlede dursun. Onuň üçin turbolary heniz ýaňy sargamagy Türkmen siýasatynyň we ol ýerdäki maglumat gözegçiliginden habarly adamlar üçin geň ýagdaý däl. Diýip top garjyşyklygy adly makalada aýdylýar. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan topuny niýetläp Saudy Arabistanynyň bahasy $40 milyon 35 kilometrden gowrak gaz geçirji turbolaryny satyn alypdy. Türkmenistanyň döwlet mediýasyna görä şol turbolary Saud ösüş gaznasy maliýeleşdiripdi. Agdalýan makalada aýdylmagyna görä top taslamasyny gijikdirýän iň esasy sebepleriň biri onuň maliýeleşdirmegi bolup durýar. Yeri gelen aýdylsa Russiýadan satyn alynýan turbolary Islam Ösüş banky maliýeleşdirýär. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 4 aprelde Türkmeniň ýene-de bir turbo syra ady bilen çap eden makalasyna sorag berýär. Gurulşygyň Türkmen bölegi hakykatdan hem tamamlandymy? Ol ýerde heýbir zatlar guruldymy? Saud kompaniýasynyň iýberen 35 kilometrlik turbolaryny näme boldy? Türkmenistan umumy bahasy 7 milliardlyk uzunlugy 1840 kilometrden gowrak top taslamasynyň üstü bilen Awganistana, Pakistana we Hindistana ýylda 33 milliard kub metr gazy bermegi meýilleşdirýär.